siyasi institutsiya rekberdi. Ähliňize hoş gördük diýäs. Bizim Türkmenistan döwletimizde bagtly ýaşamaga sebäp juda kän mehriban adamlar. Oň aňyrsynda bolsa gahryman arkadaýly gahryman serdarymyz we alkyşlar bolsun. Edi adamlar dünýä ýüzünde iň bir toýa baý ýurt bizim Türkmenistan döwletimiz. Türkmenistan döwletimizde öz sungaty bilen, ukypları bilen şeýlede şahannalygy bilen hyzmat edip ýören bugünkü mehmanlarymyz Türkmenistanyň prezidentiniň bir näçe şafer paýynyň eýesi Ustad görnükli sungatymyzyň meşhur ýigidi Rahim Gurbanow aýdymçy bizde mehmançylykda. Şeýlede ýalňyşmasam onu aýratyn durars. Kuwat Glyjew, DJ Kuzya bizde mehmançylykda. Olanlar настроение gowy. Ýagdaýyňyz gowy. Öýçerler hemme sorulýan zatlar gowy. Umman gönsem geçip gidiberýär. Hoş gördük agam ilki bilen ikiňize de sag bolsun aýdasyn meýlem. Wagt aslında en gymmatsat da agam. İşiňiz aladaňyzy wagtyňyz goýduňyz, agalar syýladyňyz, geldiňiz köp sag bolsun aýdýas. Hormatly toýlar gowy. Sag bolun. Toýlar gowy. Şükran. Ýa-da hyzmat edýäs. Janyň sag bolsun. Rahim Gurbanow bir soraw beresin meýlem. Agam köplenç toýda bolýas bolyn. Umuman toýuňyz düzgün ýok, dogrymy? Ýazmaça aýratyn bir fakt ýok, dogry däme? Indi siziň alyp barşyňyzda tapawut ba beýleklerden. Indi sizden maşgaly. Agam toýda ýürüýte toýuň sahnasy bolýar. Dogry däme? Aýdymçyň sadanlaryň DJ-iň durmaly sahnasy bolýar. Dogrymy agam? Alyp barjyň belli sahnasy ýok toýda. Aýdymçyňki bolýar. Indi aýdymçy toýda çykyş edende şu sahnadan mehmanyň arasynda baryp çykyş etmesi ýa-da umuman aýlanmagy sadanlary bilen bilelikde. Men ilki size öwrüp başladym da. Şo zatlar dogrymy ýalňyşmy we nähili näçün? Sonra düşünüňiz mi? Onda siz dowam edýäňiz. Ine geret rahat. Köp ne tamada olanlar da bolýar. Sana şu sizin toýga barşyň başgaça diýerler bolýan. Men başga toýlarda baýlyk başda bolup görünmekde eken. Ondan berken şeyler ýöne men toýda näme isteýişim boýunça ýerkide diýenim misal üçin aýdymçy dälke aýdymçy toýa çykmaýan wagtymda gitar çalyp bir sahna wagtynda däl wagtym içinde diýädine bagşlar şularla daýmala toýda şeýde gowy bolardy diýädim çykyp giden adamdan ýany gowuny açyp bilejek aýdym aýtsan ýanlaryna bile joşsaň gülerýän bolsa ondan bir aýdym haş etýärler da kavrerde şulaýdy aýdyp beräýdi diýäda bolýan. Şol adamlar var näçe ýyllar ýaşaýdy maýş edenlerine şu çykyş edip Gürkanmy, Türkan gowy köp kişi gahary gelýär zakat etdiler hala. Ýok, esse gowy gaýtam şu gowyny şu içindäki tandyp duran içindäki adam da duýýar ol näme aýdym isleýänlerini içindäkiler gelip gaýtam saň aýdyp berýär, bata etdiler. Men şonu gitjän, şolaýdym haş etdiler, şunu haş etdiler diýen köp. Ene görýän diňeýçiler şunu köpüň toýuny şaý adam bolanlar bilýändirler. Aýdym haş etdiler, men özüm begel bir ýerine getirip berýän. Sebäbi şu aýdym haş edip barýan adam ýürüýtsen haş edip barýadar boldy. Özüňe aýdymçy hemmek şäherler tur olşudy bir ulmy bolmaklyk bir gomparanyň bolýar gelşen ok ýa-da. Haş edilen aýdyma da bagly ýa-da ýalňyşmasam. Haş edilen aýdym. Onu gözüňe tutjaňyzmy? Ol aýdyma mara rahat bir erwet aýdyma haş edip baranok. Bir her kim gelenler öz gowun isleýän taýy şeýle toýdy. Bolýan ol köpünçe ýaşly adamlar, ular adamlar aýna gide aýdym berýär diýerler. Aýna gide görünşen her kim ýa rowjan aýdymlar, kön aýdymlar haý isleýärler. Biz şonun bir diskasiýasyna bolsa da geçip beýle ka geçip gitýäsler. Ekawatan gelip şolaýdym goý diýär. Ferman ey dogrudan şolaýdym bara ho. Ýa, özüm öwrüp durlar diýär. Men şu köp aýdymlar kuwat goweldi şu köp toýda mekan çalmaýdy. Meňdeşde kimiz? Adam köpüň mekanik gelýänler, ma mekanjan görüp biz aýpsam. Ama da meňden ýalňyşçanlar bar eken. Meňde işlemedi bar. Ýakyn oturup gaty meňdeşen däl ýöne. Ýüregi pek goýulan mekanja hormatlyny. Men köpüň bir toýda boldum, manym. Bir oğlan ýa-da agam spes urat diýip, o gider aýtyp berä. Goýakda eşitmedi diýip, prokuratny şolan ýa-da kurtaşlaryň içinde boly. O gider aýtyp berä diýip, menem topar bolup gelýär, o gyýlary, gurbanyň olayyn, o gödeli. Şonu aýtýanna kurtaş olam gitmesen etdiýär şeýit diýen aýdym däl, ana terede oturdum akyl şu mekan salmaýatyň näme aýdym kenna. Aýlanayyn, aýlanayın, o gyýlaň nerlerinden Ececan ken oylandım şolaydım toyda köp hajit başlanım. Köp bara adını bilmeyen
Şonu gelip aýtdylar, ejeja. Şonaydı. Bilene, o. Ulan şonaydı. Şolaydı bana repertuar koştum toydu da hatta. Durýarsa şolaydı geç gitdi. Ýanky kuat goýamyň gowellek kesden köp tatly köpçülik gülenten adama bolýar. Pesperlik bolmaly özüňde. Pesperlik diýdiňim ýanky her kim gülürle garşylasaň bir gomparan orta dursaň gelsen akly me gelsen. Sahnadan arkaýyn gidivermeli ýa-ni. Arka sahnada sen gidivermeliler diýemokdan sahna bilen arka adamı bilece bir düşünjüp toy adam bar näçe wata bardy etmiş o toy etdi onuň sen saňynan ýa-da ol näer bagyt şo. Dogry dämi näme dal üçin özümizde öýlenemizde diýeli 20 kaçta oğlun öýlenýär diýeli gyýlar durmuşa çykýar ha. Şoň näçe ýyllap garaşsa en ata şo toy pursatynydan saňa gelmeň garaşçalarda ene İçimde o gidettirdiğim gitti. Aydık vereyim dedim içimde ne ayrık degen yani şu köpsün o dişlerlerimi zatlımız badır içinde olunamadım şu toya var ya dero bolmalı ya aydın dero gitmeli yani gıssanık kaydı ya şurada min özüm gaz halam o şeyle yiren yani te yine burada gödün etrip görün geçip baren yolun maşin ne olur yürü toy git baren olayım pala turnalı ya bir gana toy başlıyor doğru değil mi? 3 gün yap toy. Üçün näp toýga barlan juwuny yalan çelpek diýär, çyn çelpek diýär. Onuň oturýarlar uly. Sen iň bir arzu edilen pursadam awşam köý bir toýda adam seni gugul edip. Nikada var adam. Sen saýlap şol adamlar toýa çağıran, o toýda baratna fan anan ondan şon beginip bir lezzet alyp soňsoň yaman gowdar bir toý etsem radi bolýar, senem radi bolýar. Şo düşünmeliler şol adamlar näçe näçe garaşýarlar, hormat etýärler. O da temmekçe nesip etdiren o. Şo nesip edip bir Türkçe şükür beğenmeli, güvenmeli. Ama kap oğlanlar var deri vakti gitmeli çaktırakta. Şun düşünen nokta kalmış. Onu çenne. Ha söyletmeli işin bir iş etdiğine men pikirimçe söyletmeli denişin. Şu söyleten lezzet alan yok mu şol işin işin değer ol var. Sen son bitirden bolýala diýersen sen işin değer. Bir işin söyletsen sana da lezzetler diýmek şol sen işin şol hakikaten. Doğru. Kuat. Bu DJ. Näme bu DJ? Umuman nerden geldi? Türkmenistana näle ornady? Sen ýalňyşmasam ilkinji başlandan biri bolmaly. Ha, o. DJ Türkmenistan derejesinde. DJ disk jockey sözünden gelen. Ýagny bir saat aýdym saat goýberji bolýardy. Aýdym saat goýberji bolýar. Aýdym saat ýa kasepläp, sivjen edip goýberji bolýar. Ha men sen arada gyzykrandym. Şo siz näçinji ýylda toýa çykyp başlanýarsyňyz bilemek 10 ýylmy, 12 ýylmy. Şo döwürde şulan bilen gyzykrandym men başlan wagtda. Döwlet Jumaýew bilen gidip başlapsyň başda. Başda. Topar bolup aýratyn. Döwlet Jumaýew bilen bile gitýärdik. O döwürler ýalňyşmasam edil DJ ba ýöne ýanky ýaly türkmen aýdymçy bagyşlar aýdymlaryny ýanky ýaly goýberip ol aýdymdan mix edip. Şon birinji edip başlan siz diýdiler ýalňyşmasam Türkmenistanda. Men mi kam diýen galanam kommentariýada ýazyň kim bilýän bolsa. Şeýle. Bellek geçin bilen biler. Asly hunaryň näme sen? Asl hunaryň. Men toýa çykmaňa näme sebäp boldy? Sonra goýup açyklaýyn. Kakam Atajan ağa. Olam ýaşaty gitarist, gitara çalan. Sonwa diýişler, sonwa bilen çöýüp beren adamlar. Sonra näme ýanky toy kalonkalar aparaturalama da olaryny ýanky prakada berip odan kiçilikden kakam ýanky muzika şkola saldy, saatçylyk mektebine. Onu akordeon okudum. 4 ýyl akordeon. Gelnazada gitdim akordeon çalyp. Başka nämelerde işledin, nerelerde işledin? Sonra näme muzika uçilişe, saatçylyk ýolmak Humaýew saatçylyk. Ýörüte saatçylyk mektebine 2004'de girip 2008'de tamamladım. Şo döwürler muzikant ýani blok çalyp toýda gittim. Çalýadyn ilki. Blok çalýadyn. Blok çalýadym. Odan ödüm atdy. Bir näme? Saat işlemeýän gowaryan ýanky ýaly studiýada saat döretmän gowaryan. Şo kiçilikden özüme mara bir näle gezip börkämem belli aýdymlar bolýar. Şolary özüm aýdyp mix etdim da şomakan agdymda. Bir minut üstüne durup geçeli. Saat döretmek, saat işlemek, mix etmek. Şu datlary men bilip bilerin Rahim ağa biler ýöne tomaşaçylar her hili işdi işläp berenler wada. Dogrydan şu wagt bize tomaşa edýänler. Şolary açyklap gidäýeli. Saat işlemek näme, saat döretmek näme, mix etmek näme, umuman DJ'ň işi barada gitýär da şu wagt gurrun şonu has
jikme-jik düşündürüp gideli. DJ benim fikrimçe yok mana ol öde saat dörödünü bilen DJ bolya diyecek gel. DJ yankel saat goýberji. Ha, odan özüň saat dörödüp goýberdiň ol hasym gowy. O beatmaker diýil, yankel saat. Saz dörötme we? Saat dörötme. Beatmaker diýil. Beatmaker aw diýerler. Ondan näme sazy dörötmek biram saz yasamak diýdiň ýa-ni. Aranjировка. Näme tapady? Aranjirovka. No aranjirovщик diýil ýa-da, o aranjirovщик yankel biri insonda mastering edýär, mix master. Biri näme Şeýle düşüneli kuwat seret. Meselem bir arab aýdym. Alaly. Şu original arab aýdymyň sesini aýrýardy, täzeden sen ýasaýan şoň sazyny we meselem başga bir aýdymça aýtma mümkinçilikleri diýen şeýlemi? Yok. Şu aranjirovщик bolýarmy? Olam bolabilir, ýöne bular. Aranjirovщик. Hinglet, şulara rahat. Hinglen alyp berdiýän bolyn. Bizine gitara hinglen berdiýär. Şolardan gerek yerine akordeon, gerek instrument bilen ritmini bedep berip aranjyron aýdym dürüdüp berýärsiň. Sesin goýaýmaz diýip berip, onda ýürütde ses ýalan olanmy da sesim diýerler. Kuwatçan nämetdi? Aranjyrovka etdi. Sen sadyň, şu dinleýän sadyň gady, sadlar ýasaýan olandy. Rahim ağa. Men ýa başyna da aýtdym. Sen toyo ütköşk seredýän adam. Men onu bilýän. Awa siz öle toyon başga gidýär. Sağ olun. 2016-njy ýylda toýa çykyp başladym da men. Şo wagtlar men arzuw edýärdim agam. Bir da dogry maýdaýynda. Bir gede gulluk doşumyň toýuna bardym, Pahir Gulok jaýyndan ýatan ýere ýatyrsyn, Hoja kaka Pahir bilen toý sowgat ýurdyňyz agar bu restoranyň ýokarsynda. Da. Toý sowgat ýurdyňyz, menem gulluk doşumyň toýuna bardym da şeýle bärde oturýan ol bu goň ýadym da ýa bilýänmi? Dogry maýdaýyn, ýok. Allah jan arzuw edýärdim hakykatdanam. Men näme bir katwır daşda boynuňa almagan bir mertlikde araýagam, olan bir mertlik talap edýär hawa. Onsoň Allah jana şükür agam kän toýlara şaýat dolup, kän toýlarda işledik hawa. Bir üstünlükli toýlar geçýär. Allah jana şükür sizle ortak ýöne. Mende bir daha dasym gelýär. Şo wagtlar toýuň has gyzykly bolmak üçin agam siz sowgat toýýardyňyz. Dogrymy? Açaýyrsy many. Hawa. Dogrymy agam? Hawa, davul çalýar, derkelik kallar. Hawa. Onsoň bir toýda näme boldy agam? Bile toý alyp bar oturýardy öýden awa. Men alyp barjydym, siz hem aýdymçydyňyz bolyn. Şo toýda bir gelneje bar, gözüne ýaş aýlatdy agam, ýadymdan çykan nokta. Şo telefon tutdy sizden, hawa. Size kän olan ura ne diýýär? Burun şu toýda alyp bar. Nerden geldi? Indi 1,5 men sonra jemläýin agam. Şo pikir nerden geldi? Ne bir etdiňiz şonu onu başarmak gerek agam. Şo pikir näme? We siz kän wagt talaňyz okduňyz. Indi biz häzir alyp barjylar ýa-da şowmen hökmünde toýda konkurs kurnazok ýa-da ýene bir desek. Indi bäste şyklat kurnazok mihmanlar toýa aýdýar. Sowgat toýda diýär-de. Men sowgat toýjak şo sowgat ýa gowtan soýun hani berdat diýse, biz näme de bolsa saklap wagt almaly bolýar. Ýöne siz ekan wagt almalyňyz okduňyz bir kili bize berýärdiňizmi ýa bize paýlaýardыңyzmy ýer tans edip görün arasynda aýlar. Nälik golly burun şatyk tip bir dostum öýünde oturduk golyn täzirlelep, şonu agdak geçdi. Bir toýda diýdi, telefon goýup dur toý etse bagşa berdirdi diýdi. Şonu goýup beräý diýdi. Türkmenistanda bolan. O. Ýaman gowy elçi dat diýdi. Menem nälik kulýar diýdim bana. Şu gowtan tetdi bolyn, şoňa tans sowgat berdi bolyn, gördük golyn diýdi, toý etsdi, goýdurup bagşa berdi, bagşam diýdi sen gowetdiň berýän, onu bereň de diýdi bir süýje edip berseň de o tansda ýarışdyryp diýdi. Tansda ýarışdyrmak diýerlerine de onun pikiri şu ýarışdyryp berdiler de. Ama siz beýtmediňiz. Yok. En gowtan soýunan, ha? Ha, men näme etdim şimdi? Beýtmedi. Aktiwny gatnaşan. Ha, aktiw şu kim nälik gowtan dedi içine şu gelneje şu towany gowtan detdi. O diýip eline bir näme berýär. Bir kagaz vizitka. Ol ýasalan ýürüýte burundan. Gön 7 san 8 san adam jemlenýär da. Onu 7 sanak eli kartçkaja adamlar gelnejeler aýarlanýyşlar. Gelýär olyn. Saat bir toý bolmagyny bir saatda alan nemekşen ba gitmäke. Kime ver onlar gelin diýärse mikrofona gelýärler de adam. Biletlice diýen. Ha, el bilet gelýär olyn 7 sanak dolanyň kagaz içinde bir telefon berlen. Ha. Onu gar ýa-da gar. Hakiki diýär, hiç çağrışlara gardyr ýa. Ona bereýin, muňa bereýin. Niýe medip bolýar? Bilen bilen bu. Özlerim bilen o. Ana näçe şeýle ekan, ola diýär, o 7 minutda her birini çekip alýar. Kimin üçin telefony berlen bolsa, şoň netýärde berýär, padarka şeýdir. Telefon degen gitýärler. Ha, o şeýle gowy öňüşler ýa-da bar. Ha, o. Indi Rahim ağa,
Men şu Kuzya'da var ha başkaça var artık meşhur yani. Yine diýerler, DJ toy soğuya, bile toy dowul ýas, awa men joy urletýär ýadatýar meni. Awa ýanyna duruz ýa. Umuma gänatlar bolýan. Bir ýadak var, bir zat kelleme gellaga men oturan adamlardan SMS arkaly şu hemme mihmana gutlatmak mümkün näle agam bilýärmi? Ondan alyp barjy hökmünde toyun tertipnamasyny düzýärse. Düzýärse bolan plan gutlamaly, plan gutlamaly. Dogrymy? Beýlek mihmanlar otýar. Men has aksiýlaşdyrasym geldi şonu. Ondan soň toy mekanda toy sow otýardyk men Kuzya aýtdym. Agam şeýle bir pikirim bar diýdim men SMS arkaly hemme mihman gutlasyn diýdim. Ondan soň men planyny gutlawa çagyrýanda şol gutlawa çagyrılan adam gelýänçe biz wagt bir gadet. Benim ordum. İlki bir zat diýip biz güýmemeli. Agam bilýär ya boşga komaly, ya öýlenýän oglan ölen degişmeli, ya ýene bir zat etmeli bolyn. Şoňa derek men şu gutlawlar aýdasym gelip planym şol. Şonu kuwatdan soradym. Ya diýdim şu monitorlarda nomer goýup diýdim şoly plan etsem kam. Ya ýene bir zat etsem kam diýsem, jan sag bolsun 2017-nji ýyldy. Agam ýadymda. Aw 2017-nji ýylda Kuzya aýtdy. Yok şonu näme diýsen diýdi. Çıkart diýdi şeýlece bir zat edip diýdi. Her stola goýup çyk diýdi, soňra alyp git diýdi. Baranda da goý, ýene de alyp gaýt diýdi. Indi şu pikirler Kuzya. Şu pikirler men näme netije çykarýan? Başda muzikant. Çağalar wagtynda aýdym sazmalym bolup işledim. Dogrymy? Aýtmasaňam men aýdaýyn. Awa çağaçyklar bilen. Awa soň bundan daşar men şu pikirler aňarsy şu pikirler gelmesi sizde dogo bitdimi ýa-da belli bir izarlayan zatlarına bağlımy? Şol internet sahypalaryna ýa-da durmuşda okuyan kitapmy? Men pikirimçe ýanky aly. Sonra düşündüňizmi? Düşündüm. Şol başda öňe maýtýardylar da taşlyk mekdebine diňe sade öwrenmek däl. Ýanky şol bir terbiýe. Ýanky aly bir adam bir dünýä garaýşyny giňeldip adam terbiýelenýär da. Men pikirimçe şolardan geldim kadiýan. Şu sazçılık bilen meşgullananyňyzda adamın kellesinde yanmadyk lampa kän ýa-da. Dogry däme? Şonda ýan bolmaly, dogrymy? Agam, size bir soru beresin. Berbe. Toyun gidişe gowy dogry. Bizim toylamyzda şu açyk edip börs, hereket edip börs, dogry däme? Awa başardığımızdan razı edip börs. Mesela maýdal siz toy mekana bardyňyz agam. Dogrymy? Awa alyp barja mene plan diýeli. Mesela men diýeli. Awa Rahat Şarif alyp barja diýdiler. Awa Rahim Gurbanowy şowkuny ananlar goýdular. Topar bilen bile aýratyn sagatlaryny we gideň zawam siz dogry däme? Dogrymy? Tüwürme ýok bu ýa amal ullu kanmyr üstünlük bol. Indi serediň agam. Men Hudaý saklasyn bir adatdan daşar bir ýagdaý boldy da men toýa baryp bilmedim. Men bar bilemok toýa. Alyp barjam ýok, jaň etdiňiz, zat etdiňiz, alyp barjysyz toy gözüňizde gelýärmi? Bu soraw indi diňe Rahim ağa däl Kuzya size de degişli. Gözüňizde gelýärmi? Alyp barjysyz toy sowmak näme problema bolar? Ulu toydu. Rahim ağa. Rahimde problem bolmaýar. Men de bolup gördüm. Dünýäde ýene bar. Bolup gördüm. Bunu toy alyp golin. Tamam depleşilmeýänler. Tamamda giren o hem ýekşejen atdy olaram geldiler o. Gelmeýler jaňak diýerler olaram geýnýän çagay. Gara Rahimden toy açyp öýdüň alyp baraýa gayret etdiler. Hiç çilik kelden artmady. Toýsy arkança diýinçe alyp barat. Maňa spisin ýatyp berdiň dole aram şu gollasaň da toy ýeti bar gollasa bolýar. Men ýa-da potaýda täwür aýdýana men ýaman Hudaýa şükür ýaman goýan toýdy ledde tap soğuma toýdy. Görýän toýda da gülýar aýt ýaşlar çağırdyk. Kabul etdiňiz naşdyrdyk gülýar gep görüň. Ýogana soňundan bir saat ýal geçdi bolyn. Tamam geldi. Tamam gülüp tamam da Rahimde tamam da bolýar eken. Rahimde problem bolmaly. Kuwasy näle? Ya bizde kuwada näkil bolar. Ya bolup gördüm. Bolup göremok. Endi bolaýanda näle duýgu bolar? Näme derdiň? Boyun almayarak kuwada. Yo, not git etjek sadyň agam. Yo, içinde tapdyr. Näme derdiň? Oturun içinde birini tapdyr da bir moğol, madem maňa dile çeperek bolşan alyp bar diýip şeý diýenim, bu şolýaram bolup görýär da. Şeýlemi? Ay toy wara, toyun gidişi
esas tamada bağlı. Tamada bağlı. Köp kişi var ana o diye o. Toygeşemede hukman aýtýan käbir aýdy. Tamada ne mer aýdy Aw, tamada. Gere o. Aw, kiçirak nemelerim bolsa ýa-da jerarjenya da bolsa da. Ýaşdy. Tamada hukman näbeden apyşgaýtana da aýtýan ol şonda bir düşündirilýär de hukmany toýu başdan ayak alyp barýan tamada toýun gyzygy ýa-ni alyp toý tamada bolmasa bir gözüme de getirem bilem dok. Rahim Gurbanov. Oğlan öýlen otyr. Bir durmuşa çykýan, täze bir maşgalan binýadan gurýarlar, täze ýaşaýşa adam masýarlar. İki tarapdan razyçylyk we ýaşlygyň razyçylygy, enatalygyň razyçylygy. Indi täze bir maşgala dünýä ýa Türkmenistanda. Doğrumu? Yine bir nikah adatnama köpelýär, bu begenler ýam pursat da. Indi serediň agam. Toy dowam edip dur ýaşlar sallyk. Şu adam aýdýan, ünsler agam. Ýaşlar sallyk, ýaşlar toy gutansyn ýerine ýetirýär. Toy boýunça sizem, bizem, mihmanlarym ýa-da umman 80% öýlenýän oglan bilen durmuşa çykýan gyýda biz ýaşlar diýip ýüzlenýäs. Näme üçin agam? Ondan has ýaşlar amma. Başka ýaşlar amma. Şol gowdor ony, ýöre dile geçipdir da odan ýaşlar. Näme dip dile geçipdir agam? Näme dile geçipdir? Dogry aýtdym men. Näme üçin diňe ýaşlar diýäs? Odan ýaşlar diýäs. Ha, näme üçin? Ýaşlar diýip nima üçin? Olamar ýüzlenýär ýaşlar da bir adama ýüzlenýär, her kimiň nimetini bula ýüzlenýär, mysal üçin. Şol ýarak bir ýaşlar, oturan ýaşlarym, odan ýaşlar diýilýär. Ýaşlar bir wagtlar odan ýaşlar ýol beriň diýip. Ýaş juwanlarym diýilýärmi? Ýaş juwanlar, goşa ömürler diýip. Aw. Rahim Gurbanov, Ferada. Durmuşa başladyk. Olýanlarda ýaşlar, olýanlarda şoň üçin diýen olaýmasalar täze durmuş başlaýar da ýaş durmuşa başlan ýaşlar olýar da durmuşa nigir başlaýar. Ene nime de goşaýynmy? Goş. Ferada meselem şu wadyna öýlenmedikler, durmuşa çykmadyklar, bize tomaş edip oturanlar. Dogrumy? Aw. Dogrumy? Ýa-da alp barjylar, aýdymçylar tomaş etmek mümkin. Dogrumy? Sebebi şemmemizde degişil bir gepleşik da şu gepleşik. Tomaş etdiler, ýene şöyle var, bella geçsek. Siz bir zat aýtsaňyz, meselem şeýle ýüzlenip bolardy. Ýaşlar dälle, ýaşlar ammalar ýöne has şeýler bir zatlar diýip bilerdik biz ýaşlar diýip. Ne diýip? Ýok, näme diýip bilerdik? Sizden soraýanlar. Öýlenýän ýigimiz bilen durmuşa çykkan jigimiz zat ýüzlenýär. Ýa-da diňe adymy ýa näme diýip bolar belki. Utgoş. Şo toy üçin düşündiňmi agam? Orçça da malady. Ýaş. Şa diýme onu şu ýaşlar diýilýän, ýaş durmuş inni başlaýar. Ýaş kan ulan çykkan, gyýjas kan ulan durmuş olujy. Neme diýär? Kırmızı alma şirin bolarken, yarım ay bir gün dolu bolarken, toy geçe sevgi bu arzu, toy geçe sevgi arzu havati hakikat soňulan eken. Hakikat sevgi öýlenemden soň yarın tapandan durmuş ýederlik şonda başlanýar. Oğlan öýsün ýa-da duşya, maskadasy dwal adam ýaş durmuş da olan ýaşlyk şeýle diýip Ýaşlar täze durmuş gurýar. Durmuşun ýok, düşünmedim. Durmuş guranlaň täze ýaş boýunça da ýaşlary we täzesi, dogrumy? Şeýle diýip ýapaýar. Şeýledir diýip. Galana kommentariýada ýazsynlar. O bu soru. Kuwat. Ak goýun toý ýa-da dowlanyň toýy, musulman. Ya musulman toy sünnet toy da. Ondan soň gyýyş toy, gyýyş tarapyň toy, oglan tarapyň toy. Tapawutly, hersi dogry gerek. Dogry agam. Diňe gyýyş tarap bilen oglan tarapyň tapawutly. Aslında gyýyş toyda durmuşa çykýan gyýdyň aga tarapy, bir erkek tarapy kan bir aktiv bolmaýar, agras bolýar, bir hil bolýar da. Kuwat size näme bolýar? Şo toylarda çykyş etmek, şo toylaryň dowam edişi, şo toylaryň şowhuny gidişi, umuma näme tapawutlandyryp Men bilersiz? pikirimçe, meselem ýanky oglan toy bolýar. Oglan beçer diýilýär. Men üçin bir hasam gyzyklyrak geçýän kädi. Sebebi ýanky oglanyň klassdaşlary, dostlary, kursdaşlary, şolar üçünde toy hasam gyzykly geçýär. Hasam gyzyk geçýär? Elik toylarym gyzykly, ýöne edil men üçin. Yo näme kynçylyk ýüze çykýar? Ak goýun toy bolup bilýär ýa-da bolup bilýär. Ulu adam ýaşlar, ak goýun toy bolup, ulu adam ýaşlar bar edi. Ulu ýaşly adamlar bar ýa. Ulu ýaşly adamlarym näme bir goýak almagyla kän bolmaýar, gaçalara gaçmaly bolýar.
Ondan tanıdı da kan bir hüvesçün değerli uladımlar. Oturup çıkıp öğüdara düğümlerine beyinceler kevaçtan dediler. Şo toy etýänem, şo peygamber ýaş toy etýänim ogly bolup bilýär ýa gyz bolup bilýär, şolar esasy guramat şolar bolup gitýär da dogrymy? Olar hem şogun isleýär. Ne verdim dem daha çünkü dost olumdan yine tatada peygamber yaş toyduğundan bir Gahtı var edil öylünyanın toyuna kelek joşamakta var ya molin her kim bir ular yaşlar tapad bar. Daşarda toy somak bilen toy mekanda toy somak näl tapady var. Kuwa. Daşarygym gaty kedilýär bu. Awa daşardy bir adam galyp toy bolýar. Ýere var, hojalaryna toy bolup turdy adamy. Öýüne, arkaýyn bir göwne diýinjelýär, howulsyny, owuljugy salancaýyny gelin alyp gelýär, ol adam joşýa, gelin mihmanlar garşylaýar, bagşyň joşurtdy, bagşam joşýa, şeýdip toy kedil bol, eksemez bolýar. Yo, tapawtlandyr aýlar. Tapawdy. Restoran bilen daşaryn toyuny tapawdymy? Daşaryn nima saçy istibol bilýär, daşar gün maşana, soğuk bilýär. Soğuk bilýär, şo tapawdy bolýar. Ýagşa bilýär. Howa nima süýtkäbilýär. Bir hil var, öz duýgularyňyzam şeýle ütkeýär magam şonda. Ene daşarda toy soğuyan da, eýäm siz şoňa görä geyinmeli, geyiniş meselesi. Geyinişmi, galyrak geyinmeli bolýar. Awa. Indi bar aýdaly howa bir durnukly ýagdaý. Awa şu kostyumjalary barp bilýäs, arkaýyn şol ýaly howa ýöne bir hilini ellýän bir hyzmat tarapyndan ýa-da Awa daşarda bolsa özüňi duýmak bilýän bir hil özüňi sahna ýa başga zatda. Daşarda biraz ýerek amaçlar ýa-da bir owada aýdym saat ýanglan ýerek başsan ýa bir restoran bir belli wagtda çağır ýa-da toy mehmanlarydan şonda. Restorany biraz arkaýyn gidýän. Daşarda biraz bir jogap keldi. Indi toýa barylýar. Oglanlar dogrymy? Aýratyn bagşy diýip bagşyň stolly bir zat var. Dogrymy? Ya bilmem men, şunu bilen şey, goýsara. Bagşyň stolly bir stol goýarlar ýörýte. Toy saçan bedeýärler. Dogrymy? Onsoň şo taýda toýa hyzmat edýän we toýa hakykatda hyzmat edýän aýdymçy öz sadanalary bilen jejeýe ýardym etýän bolsa oň bilen bile gelýärler, dogrymy? Aýratyn bagşyň stoly. Indi o taýda biz kän görýäs. Aýratyn hyzmatda bizde olyn, indi bizden daşary başga bir hyzmatçylar bar. İçinde olar gelýär. Ýa-da bara, ne şeýle soraýyn. Ýok, şeýle soraýyn agam. Umuman toýdan aharlanmak dogrymy? Hyzmatçylar. Yok, seretine bir zat mene dogry öz erkimekden şu dogrymy. Ýa-da ýa-da bu orunjak bolup hakykda da aýtjagyn. Toy mekana bar ýa-da. Sadanlamada da aýtýan. Toy başlamaka iyi biçek, iyi biçeňe sahna minnizmi? O bir gayret edin şu 4 saat, 3 saat çıktı edýärdim. İşe geldim, işiňle bol. Geçip yer nahardan geçip iyi iş oturacak bolsaň, geçip onu toy ýetine adar we bu gerek oturup mene şonu dogry hatap edem o. İş etdim, işiňiz mene ünsere berdim görýär men. Stol baram o. Kuwat. Agdymda saat çalýardym diýdim, ýa-da agdymda hiňlenýärdim diýdim, dogrymy? Instrumentlerle. Yok, çıkan mı? Ha, çıkan. Orada. Aşk kiçilikten awa ýanky ýaly belli bir aýdymlar wady bolýar, şolary ödümçi hiňlenip remix edip şo mahallar höwes batda. Şaýda bara, bizim döwürde şahyrymyz bar. Türkmenistanyň prezidentiniň şahsy paýnyň eýesi. Ýaşlygyna garamazdan usta şahyrlarymyň biri bar. Özüm agam tanarsyň kimdigini aýtsam. Ata Salihow. Basnyaçy şahyrymyz bar da köp. Ata Salihowyň agtyry Şahyr Salihow. Ýörüte şaýda bara 341 temada bize goşky berdi. Şaýyňja bilejek şahyr paýapdyk. Indi Rahim Gurbanow size şeýlerak bir görkezme. Şaýda 2 bend goşky bar. Özüm 8 oğlum ötýän. 8 ýa 7 oğlum şu. Awa 8 oğlum. Indi şunu bir top ony özüňize berýäs. Size birinji top goýy, birinji bendi. Bir pefedin gaýtalama. Onu abişin kupleye dedin, tapawdy ýok, şunu biz 341 hen gerek şu taýda. 341 hen de aýdym edip aýtyp bermeli. Buňa ara sevmesem başga. Sevmesem başga. O kak görüňem?
Şaka. Kuwat kömek edip bilýän. Karramazan. İlki bir gelek. Malyanna. O bittir sen. Düretme galdarar, kıyınınımda el verer, govunun bağıttan yılvarar, cigilen orta yanında. Kovuş kaydı. Men şu govu Sen uyancan tutuşma. aydımadır bile bilem. Uyancan aydymyňyza agam. Şunu aydın etip bolýar. Taýar mı? Men nemet bolýar. Tansı var nemet. Şimdi aydımçıda Barkeň goşku bolmasa aydym döreme ya agam. Dogrymy? Hı. Şeyler akbarda deşdim de men. Goşku bolmasa aydym döreme ya, senaryo olmasa drama döreme ya, umuman spektakl olmaya. Şeyle de. Indi seredin agam, siz aydym şökmünni goşka başka göz bile seredýäňiz. Ýa siz bilýäňiz, dinleýje nähil ýetirmeli. Şonu medlen ýetirmelimi ya, tansybarny görünüşde ýetirmelimi ya da bilemok agam. Kor vereler ilki kendi düdülýärmi, ilki goşku düdülýär. Govunun için bağıttan. Nähil seňe sap Men berýär. kod hazam meter bir. Ýöne toyda hazam şadyan raýatdan tant etmeni gowula. Häzir ýöne hiň kelle wagt durkam hiňle şeýler. Yo bir Tomaşaçylarymyza has aydym bolar ýaly ilki bir sözlerini aýdyp beräň. Büdüretmez galdyrar, kıyınınımda el verer, govunun bağıttan yılgırar, cigilen bolsa ýanyňda diýär. Cigilen bolsa ýanyňda. Büdüretmez galdyrar, kıyınınımda el verer, govunun bağıttan yılgırar, cigilen bolsa ýanyňda, cigilen bolsa ýanyňda. Çalasınsın, çakkansın, deňäre zat tapmarasın, garramarsın, çökmersin, jigilen bolsa ýanyňda. Garramarsın, çökmersin, jigilen bolsa ýanyňda, jigilen bolsa ýanyňda, agam bolsa ýanyňda. Garramarsın, çökmersin, jigilen bolsa ýanyňda. Awala. ana Sesime saglyk. täze aydym dörödü. Awa, täze aydym döredi. Awa, Adamın şaýat gitarları sağ olsun yetişkin aýdýar. adamı bu. Sen de beat bermeliň da şu wagt. Kuwat. Yo rahim ýokman. Ya, şimdi vermedim. Kuwat sen meni hormat toýan, pesperligini. Pesper oğlanları men yaman gowuly pesperligini olmuşkun gowu. Awa, Kuwat. Hawa. Siz üçün toýda çykyş etmek üçin aýratyn bir obraz döretmek gerekmi aslında? Ya şu boluşun ýaly bolup bermelimi? Sizin pikiriňiz gyzykly bilen. Yo üt götmeli diýen. Indi obraz toýda çykyş edýän DJ bolup, Awa. şonda bir ütköş bir DJ'iň öz obrazy bolmalymy? Bolsa gowy. Mesela maýdaly, siz klassikan gowurýaňyz. Awa. Geyinmekmi? Geyinmek Ha, mesela. geyinmek, Umuman awa. durmuşda. Men toýa var klassikada geyinýän. Bunlar eşiklerim eýip barýan. Awa. Sonra o düşünmedim. Uzya. Siz durmuşda klassika gowurýaňyz. Ýöne işiňiz DJ. Awa. Doğrumy? Awa. Şoň üçin aýratyn obraz döretýäňizmi? Конечно, o obrazını açıklatıyor. Obrazda. Şo bolýar diýem. Sonra rayfurane. So obraz taýyny. Akyma toy olmaýa toýdan giren girdeýi o. He. Toyda ýüregiňize düşýän aýdym mamagam. Yüreğe düşen aydın. Ýüregiňize düşen ýa-da ýüregiňize düşýän aýdym. Aytyan aydın değil mi? Ýokman siziň awtorsk aýdymyňyz ýa-da aýtýan aýdymyňyz diýem. Mokda Yani umuman yerine getiren bilen bir yerine. ýerine ýetirilýän, umumlukda ýerine ýetirilýän aýdymlaň ýüregiňize düşýän bami? Ey dostum. Aydın ya, mı? meselem. Meni aydın. Şonu toyun özü isleýär ýöne siz isleýänok. Şonu ýardaklar o bilen İstefe kuzu. ait diyorum. Yo neme. Sen aýdyp berin. Eşden käbir olanlar şu dostum goýmany bir hili kiçilik bilýär. Mene goýýan. Sebebi awa neme ýaşullamady ba. Medelem klassdaşlar bolup bilýär. Ýaşultynyň şolar çykanyna hökmany goýulýar. Olar isleýär da şolaýdymy? Gowurýarlar. Şolaýdymda tant etdiler. Awa. Mene goýýan. Goý berýäňiz. Hökman. Indi seredin. Söýgü tansyny ýerine ýetirýär ýaşlar girip. Dogrumy agam? Hawa. Şonda şeýler hakbardadyň üstüne durup geçeliň. Näme üçin söýgü tansyny ýerine ýetirýär?
Ene toy mekana girdi öýlen ýana ulan durmuşa çykkan gyz. El berdiler bir-birege girdiler toy mekana. O bardylar dawran merkezine aýdymçy startda taýyn tans topar we taýyn. Indi şular söýgü tansyny ýerine ýetirýärler girip. Näme üçin? Toyun bir bedegi de arayış olatlar. Bir ovadanı melşe, ovadanı yaşla bir yerin duşun, hemmeks görüp bir yerin mehri vertiren görüyor, hemmeks daşın aylanıp kolluyalar, seyutan nettiyalar bir, seyut bir yerin bir, neyel söyleyen derece, bir neyel diyecek bir, Google şara oşulat, mena halayan tevevini, özünüzden eğlenemedi, girik geliyen ha toy mekanı. Hava. Adam, geçiyem, tant edip geçip oturtan bir hilek, bir daha diyetmeyen yalak kolturan bir, seyutan ne diyen ve seyun yarın gülen bir, hemmek şentin ağalan doğandan guvanup, en atan guvanup, taşın guvanup seyrettirme olur, ilk kışkı. Yaşlarım hıvıt ediyor. Yaşlarım. Oğudan nopçada yatan etmeyeni. Kuvat näme üçin söýgü tansy ýerine? Düzdür yaşlar. Hawa. Aydym düz ýa-da. Ya bir soyda gabat geldim, hawa. Ya diýerler şöyle aydym düzüp berýär. Şolaň atlaryny çykaryp berýär. Hawa, atlar boýunça täze aydym döretdi. Kuvat näme pikiriňiz? Näme üçin söýgü tansy ýerine ýetirilýär? Men pikirimçe de çorak imkâly. Olam bir simbol, simbol. Bir göderlükde araya toyun bir. Indi ýene birdat. Rahim ağa şu durmuşa çykkan gyz bilen öýlenýän oglan bar ha. Söýgü tansyny ýerine ýetirýärler ha. 90% meňzeşlemezmin tansy. Dogry mı? Ýöne men pikirim de we sizin pikiriňiz bize gyzykly. Şolar aýratyn bir tansy üçin taýýarlyk görseler. Meselem, dogry tans toparken, mümkinçilikken, dogry mı? Hawa toýýam bir näçe ay öňünden belli bolýar da toý etjek günüň. Dogry mı? Eýen wagt ba taýýarlanmagy. Stadiçili mesele ýok da. Ýöne şonu aýratyn bir taýýarlykly, aýratyn tans öwrenip şeýle barsalar nähili. Neseret toya giren. Näme maslahat berip? Neseret toya giren. Yaşlyndy öýler, tant öwrenler bolýançy, we tant ba diýerler. Toy başlamak ýa-ni jigiler dowunlar gelýär da. Aýarlançyklar gelýär, şu tant öwrenler bolýandyk. Ýam şu toyu garaşylýanyň alamaty şol. Şu ýam şu toy başlamak ýaşlara ýam bir şu derejesi ýam şu bilinmäkäler ýam dosya aljak dowuny bir dowun ýalňyşlyk men şu adym. Dosyalyk bir hormat toy bilýärler, dogry dämi? Birini söýýäniň alamaty şol. Toy başlany ýam gromoçylyk berdi ýam tanda çen taýyn gören bolýar. Toy bugun netip bolsa hedil bolar. Ýöne şeýle toy azagam, dogrymy? Ýöne şeýle bir toýlar bolýar da taýyn käwret toýda tans taýyn gördi gelin alжыra bilýär, oglan alжыra bilýär. Bir ýalňyş köpçülikde terez durdy, ol ansatlat däl. Onu köpüş tolun ýa. Käwret toýwa kuwat görendiň. Ýaşda bir söýütan diýär, bir mehirli garaýa bolýar. Anan nara şeýler daşny ödün gowanýanda. Şol bir ýerini seýişlerini gowanýan daşny. Allah jan bagtlar bolsun ýaňda içinde. Gowanýan o şeýler ýörepler pek oğlun ne gıyız bir yürü teyip çıkarap teyutan et. Şolun begenýän senen begenýän. Begenýän dary. Şu aýdyp turkam gödömel tur dary. Toyda iki san alıp barjy bolsa nähili agam. İki alıp barjy bolsa da gowy. Düşünçde ýöne. Indi seredin. Meselem iki san oglan bolup bilýär. Ýa-da toy var ýa. İki alıp barjy dil düşündüm dogry. Kär toy var iki alıp barjy gelýär da kaka başga alıp barjy görýär. Öýlenýär başga alıp barjy görýär. İki gowy alıp barjy düşünçler oňa etýär ýok. Bolmadı. Oğlum gosko kap köpay duraya. Oturanlar bey başlaya oraya başlaya. Tana diyemem. Men näme diýen o gelmeň aýtdy. Adam otomatadan şol oğlunun getiren gowy aýtyp diýjek bolup öňünkin tekle da gup gitip o gelýär. Ejet kakasy gelýär. O gosko kap berip näme diýär adam. Durdum ondan garaj ey bolay manay çaltıra bolay başlaya wagt wagt geçdi tant etjek bolup durlar. Her kim diýen da o da gosko aýdyp adam. diye yankalık göre iki folk gelýänler bolýar. Ya gavat delýän yer bolýar, ikisi gowup para gezekleşip çyketden. Söýdüler boşgaýtda beýlek mikrofon örtüp ber ana onu hedil bolýar. Agdy birlikde ara görýän hemme zatdan bir agdy birlik gowda da ara. Bir kesilemek. Näme ergene köpmüş bolýar, köp bagşa bar ya biz aýdýarlar da ýene bir bagş şariýaty bolýar, ama aýdýardy. Näçe bolmasyn o toy ýesi gownap toy dur senim gapdyňa bir özüňe işe gownyň ýetýän o beýlekin gelip gawanyp senin bir bolýar özünden köpde toy bar ýa gawanyp pes açyp berýärler ýa bir zady netdi näme etdi şu näme eli bar ýa şol adamyň şeýtmäni diýenler ol ýeri wessada ol ýa menden sonra üstüne diýe bagşa keldik bolarmy kare köp bagşy näme etdi ýa amjan men begenýän o gaýtdy plan var şule toyda bolýan ýa-ni begenýän men var anana rahatçan men şördü
Batsema geldik. Burada Ayda- ayda geçer. ayda- Ayda köpçülükte aydatın meyli yani köp kişi diye de arayı yılı bört kulpa men beger yani her gören de adamı govan yani kim ne mi diyte şu nitin Huday canı şükür şeyle o odan dövürdü yaşa go toylun içinde olyat adamların yürekleri pek yani o yan tenaydan yani gıynan nazar koptuyamak dara şöyle sen yani şu taknıda oğlum olun yani bile arzu ettim zaten benim şöyle arzu eden bağışlamadım kendine bir de şulundan durup görsedim de diyedim bir yedek ya şu mağrur şeyle sonra vurdu da nemede efirde durduk golün rahim dedi sen ne go soru yettim deyin derecene yettim ya yeten yok mu dedi biliyor musun go soru yettim de yetmeyelim dedi yetbilin şu yettik derecene diye şu sorun cevabın şu tayda da ettim şöyle dedi yetsem diyen derecem bir vakit geç gitti o şu burada dedi bilseydim de diyen dadım men Huday canı şükür gat anır var şöyle men Huday şükür şu an men o taydan sonra her bir görene bir yani rahat olun içimden şeyler fikir geçse de bir toy dur atlandır ama değil ölümü paytamızdan bu işli bağışlanmadı geldi avraylı bağışlanmadı sahnada çıkış etti dursa halifalarım daha çok Ahmet Safarov bile çörüyüp bört katnaşıp bört köp halifalarımız var nadım Stockholm nişanlı sahnada çık gel söyle bir devletli bir adamdan bir toy edip durdu ara içimde bolup geçen duygu da ara sahna çıkken o Mergen Anna Muhammedov estradamın ya meşhur yılları Rahim Urvanov size gerek o size açık şeyler de at ya olun şu an içimden aytcanları ecemni kakamzan yatlanla paylaşıklar ben aytyan ecemzan görüyorum kaka sizin diyen günet sizin raplerin bağışlan içinde durup sahnada aytmay turnayanna Mergen Anna Muhammed abi vilayet tur la devletten toyuna bazatlar diyen yürümek yapışsan Huday canı şükür yol açılyan eken yani go'yu dövürdü ya şehatlar yani şu diyecek olan adam her bir görüyen adam beğenip yüzüne çıkarıp bilmeklik bu zat köpüşü şu gören adam yüzüne çıkaran o mene gat beğen yani şu toylara baramızda dedim hemmek için toylarını özgiyim öyle ne alakayı Cigim durumcu çıkkan ya lakay. Ya cigimin yaştoy volt duran ya. Ağamın yaştoy, ecemin kakamın peygamber yaştoy. Men ecemle kakam şu toy edip duran bolsa, bağışım şeyde menem şunu hadardım, menem şu dip oğulcuklarına tavuğuna yani etip beren çünkü ay bu zatlar var, şeyler bağıtlatlar toy dimen öyle. Gatı köp mani vardı. Adamın bir goğu zamanında yaşayan, aladasının kıyın aladasının yok. O himmedat bir goğu zatlar gört duran alamattan şu işin yerine getirip bir Gönlüca yerine getirsen, şunu etirsak, onu beğeni vetteni denişimi. Köp şey diye fikir ediyor, oğlundan ait ya da arabı doğurduğunum diye niye yasamasın ötüyadık. Niye şu yasama olmalı diyenler durmuştur. Hakikaten beğenler, köp şeyini yıllar katneme diyen köp adamlar bir yanlış düşünenlerim var, bir düşünüyor. Yok, şu adamlar oturup gitleşiyor milyon. Emme dille de yapleşip diye kıyınçılıkta bir görüp bir şu dağıtlar ağır gününü görmesin hiç kim Allah'ın yönü bir başında bir ecen kakın allar piyanka kıyınını görüyen oyunlar şu her bir görün dağıttı şu görecek oğlunum da ya da oturan oğlunum şu oturan oğlunum size de aytacaklardım her bir görüyenlerle beğenip yaşamalı o zamanı diye yaşayat Hudaya şükür kedil de vurdu yaşayat toyun çöreğini yiyat var vaatlar var aydiyan yankı bağışçıları var arzu ettiğimde yanına yani görübilseydim diyen o şu atçıları bile bir taçakta çöreği bir sahnada çıkış ettiği o da attır bağıt o kedil arkada sayesinde bir şeyle bir konserde çıkış ettiği televizyona çıkış ettiği şu her bir gören adam şükür edip beğenip geçsen sen yolun açık adama yamanın olmasını yankı aydiyan sevmez sonra öyle de köp bağışın yani bari yani yıllarıp bir karagadır o salamış bu miyadaylar da attı bir yerde bir ervet dolum da araya bir toydu bir toya var yani olin şu tanalyan bağışlamanın yeri o ödüm prastoycu bir pes peyal olan ip örneği var salamlaşıp başka vilayete toya vardım olin karagadır kurtaşlar ertti de yani böyle benim sahna var aram sağ gomiya delen rahat dedim yankı şey gomiya şey salamış geç ay bolya ontanım nemi vermedim olin aydım aytacak olyan olinin Tamadan mikrofonu veremem, tamadan mikrofonu ervet diye mok sizinki nastroyko başka ol ya da ya motaydı bir zuçan ya hayalat çalardan hayalat ya da o açık yerlere zuçani go diye ne la
Şonalay diýär aparatçy. Menem beýle oň elde olam aşak berip öz mikrofonu elletmedik bolýar, şeýle bir gynanım dary. Men gaharlym elmedi, gynanım. Adamda näçe şeýlek bolýar. Şo düşünje. Näçe şeýt diýerler eýdýänler o. Birek näme şeýtmek ýa-da turup mene özüme oglundurup hemme bagışlarym görür. Şo bolýan zada. Ha boldu da şo da. Bagışlar bilýänler. Mene ba gelýärler o ýerinden turup şu aparatçylarymı tanıştyryp muzikantlarymı, sadamlarymdan pesbel gowurup bamyda wagda şu oglunmadan gowy. Bir zat etse algap beren onundan bala. Şoň üçin etjek bir haýyşdym, bir güldüm, näme diýsem bar. Bir adamlara pesbellik bolsa, birek ýere hormat bolsa. Yalňaşlary düzedeliň, sylalyň birek yamanlykdan ýüzüreliň. Anamdır dünýäň diregi diýär mehman arkadaşymyz. Şo da yamanlykdan daşdyr. Erterkün olam gelip bilýär üstüňe. Ha, şo gelýär akwat, gelýänler şolar şol edem o. Näme şol edip beýdip men aral bunu köşeşdirip. Goýsyn gowy tarapdan tar. Menem bäde yaranyp men artist edip bir gowy tranot diýem ok. Kim näze düşünýär, haki ýüregimdäki näçen. Rahim Gurbanow. Toya gitme. Öýde otur. Toya gitme. Toy sen barmaly ýeriň däl. Sen toya gitme hiç ýeri. Gülme, ağlama, sen toya gitme diýip ejeler çağajyklaryny öýüne goýup gaýsa nähil bolýar ýa-da toy alyp gaýsa nähil bolýar. Aslında toya çağany getirmek dogrumy? Köp toylarda men gynanýan hakykatdan çağa belli bir eşitmeli derejede eşitmeli sesiniň nemesi bar. Ýok. Ýöne kezizik çağajyklar eltýärler zat edýärler bilýär. bilýär. Zamanı bir çağıl miner bara dogry köp toyda toy ýerlerini kösenýän jadatlar da şu toy ýerler ölçäp adam çağıra köp adamlar çağıran 3-4 tane kelmeli çağa diýende toy görsün toy wom toyda çağa olmasa çöl wom çöllü çağa olmasa diýär türkmen. Toyda çağa açyp bedatyrda gowy ýöne hemme näkelip bir toy ýetini agram bolýar 3-4 tane stoluň başynda çağıran oturup diýär ol adamym bir toy ýetim alжыra ýa-da görýän gözüm menen mara toy ýeti girip barýar toy ýetim dökülüp mihmanyk artyk mesela gelir oturjak bolýar oturdy ýeri ýok. Ondan alжыra näme üçin bilen oklany men aýtdym şu bagışlan stoluna oturduk göräý bäri keçe. Ondan käwa diýänim gennejeler awam turp çağıryny ilmi alaýyn toy ýet alжыra. Ol etçe ol ýöne öňüne taýyn görlýän edip otaýdy edip onu bir 5 minut içinde näde stol götürýän. Alжыra şoň üçin toy çağıryny akitseň hem gujajuňda oturdup bir toy çağıryny ýeçik bileje bolsaň gowy bolýar. Erkine goýurman saklamaly. Erkine goýurman. Çağa da o çağa näme bu näte çağa ol bilen o bilgap çağa ýaryp ber alo park var oýnap kaptana çağa götçe ya sitamyskala oýnýar şonu kowalap öňüne çağa büdüräp berler şo zatlar bar. Ne pikirimçe çağa bir begenip barýar da begen ýa-da. Begen gujajuňda alyp bir ýeşilýet oturdan çağa öle barsan gowy toy çağa öle barmaly ýöne çağa ýeçik sen kaptan käwir toyda bolýar da çağa çağa. Patratdy. Rahatlyň neme korona nemesi bar ha. Ýa-da şo çağlar nädip? Kuzy diňle dur Tanışboldan aýry. Dinlemesin. Dur aýtma, dur. Men wara özüm aýdym. Agardy restoranda diýdim-mi? Şo toyda gördüm-mi? Rahim Gurbanowyň özü çağalar şey ýetgedip berdi. Ejelerden ýalňyp. Sen Rahimden gördüm şo. Ha, Rahim Gurbanowyň gördüm. Ha, конечно. Aýa. Kuwat, seret şu Türkmen toylaryna flash mob pas öňe sürilýär, dogrymy? Ay flash mob bawa edilýär. Ha, flash mob. Flash mob bolanda Atrabot günü denýärmi? Flash mob. Yok. Ine meselem toy boýunça ya öýlen, ya oglan, ya durumja çykýan, ýa-da ikisi bile. Umum orta çykýarlar, salist çykýar. Ya-da mihmandan biri çykýardy. Hemme maswy mihmanlar bar, galan mihmanlar. Şu bärde bir hereket edýär bolýan, şo mihmanlar şonu aýtalýar. Ha, bizine flash mob. Bir adam görmeliňdi. Ha, galan mihmanlaram şo gyýdan gaýtalamaly. Ha, onu diýerler. Bizde hiç gaýtyp görmä, bir adam et görmä. Ha, yok toydy. Ol şoň kuzy. Toyun ýaryna düşýän. Saatlyk bay. Şeydi ha. 200 adama edendir ha. Yok, gowally, ha. Flash mob. Muhtarptym edýän şo toy. Ha? Rahim aga. Aha. Kuzy. Mut toy bilen adajyk adap berilýän toy diýeli ýa-da sunudy işgärlen toy diýeli ýa dogan garnaşlaryň toy diýeli. Umuman şu toylar tapawutdan aýdyp beräň agam. Hiç ýerinde. Sen üçin. Toy bar ya. Men dogry maýdana men ýatama bäli gowy söz tapyp daýdym. Hiç tapawdy. Bardym şo toyda oturan adamlara sen toy toguşuň
şoğun bersin görkezip öde işin ustatyny görkezmeden. Ha, siz şu farkı yok. Yok. Maksat şu toya bardın şu kapıdan basmına girdiňmi? Man şoğun soğuk. Kuwatsız şunali. Edilen Ho, ki ben Rahim ağan sözünü gollap dursun da. doğru da aytdy. Özüm bir Sahnada girdiň, doğrumy? Ha. Ine misal üçin sahnada misal üçin nesen toğra görecek zatdan bir ýene arkamda bir gelip göwüne degilýär ya başga diýse de misal üçin başga düşünşmedik bolýar. Sahnada öňde 500 adam çıkşetdi, bir adam üçin sen 500 adamdan çıkarmalar, la gaharyň o sahna çykdyňmy? Hayrat et, özüň işiň başga ýerde gowy diýeni üçin berdi. Sahnada seni ýam 500 adamdy bu. Garnaşlan toy hatam bir gydykla. Hatam bir begenip çykyş. Ana şu hatta o yan gören sorun kevsi yankı geliyor danim şu toyu garnaşın kaylar ay borlay garnaşta guttak temol yana derroç hadi yo bu hatta. Yönde sere dağım bir dağdı var. Siz işiniz şu, doğru mu ağam? Allah taraptan rızkınızı şu toydan berdi diyeli, şeyle alıp geçeli. Sizin işiniz şu, doğru mu? Ne garnaşlarınızda da şeyle zatlar yüze çıkıyor. Ol garnaşınız size hiç iladayda durmuştu kösenyan vaktınızam, yana vaktınızam size yardım kömegi bolmady. Ýöne sizin belli bir derejeye yetdiňiz bolýan toýunda sizin aýdym aýtmaňyzy isleýär we muğda aýtmaňyzy isleýär. Izne de gaýtarmaýar. Ya dostuňyz bolup bilýär, ya klassdaşyňyz bolup bilýär, ya tanışlaryňyz bolup bilýär. Dogry düşünüp bildimmi? Ya sizin barmaňyza münasip däl adamlar bolup bilýär. Ýöne olar size gelýär, haýyş edýär we siz şolon haýyşyny ýerine ýetirmeseňiz, şolar kanatlandyrmasaňyz, size şolar tarapdan belli bir derejede erwet sözler, erwet gurrunlar bolmagy mümkin. Oňaray. Oňaray. Ne şey diýerde ýöle. Şunu bildimmi? Ha, ine misal üçin iki variant. Kömegi degmedem de dällanim. Maksat şol adam hakykatdan şo metäsmi? Ýa-da ýokmy? Kösenýär sen bolmagy isleýärmi? Gowy adammy? Etmeli adammy? Hawa. Näme sen gowy adam diýip özüňe wara bir erwet bir bolop gelýärne toýma men şu sen tanşyňa olat ýok, görber, näçe adam näme diýär şonu nisin barjak? Barmaýar. Ýok. Näçe baraýyn men ol gelip toýup tak eder. Näçe baraýyn? Aýdym işleýäňiz, aýdym ýazýaňyz, aýdym ýazmaňyz, boş şolunda da ýok barjak. Ýok, sizin çıkajyňyz barda. Toýa çarek, sen adamyň, sen ýöne mihmal bolmalysyň ýöne o köp toýa, doğru däl mi? Ha. Men baş şop näçe barman o zaman. Baran haçanny köpü degmen diýer bir şol adam bir ýagdaýjy kötemç gören bolsa, gowum toýa edesgeýle göresgeýle arzu edip beren bolsa, biziň birimizden gelýän bolsa, näçe gaýraly kömegi edeli, sowap badan aly, birini begendireli. Ýöne ola gopmandyr, gomparna plany men tanýadym, o plan gatnaşy bolýar adam. Bolýar, sen tanamadyňmy plany, o men o näme diýdim, tuwalym ýagdaýçyklaram, tuwalym bolundy näme o? Bolundy näme? Şoda. Men näçe barmaly? Awa diýer. Men ýadadım kuwatdan söz alylem. Kuwat bar. Barjaga diýip bolmaýar. Ha? Bir özüňe sylanmaýan ýerik. Nesip bolsa diýen boldy. Nesipden näler diýär. Nesipden näler. Kuwat. Kuwatam gurla däl. Ha, kuwat şandyňlar. Ine toý bar ýaňyda kuwat. İlki bilen şu ýanyňyzda sahnany bezemek sizden başlandy da. Men bilýän bolup görnä. Siz alyp gidip başladyňyz, çıra hyzmatyny gurnap başladyňyz, ýa-ni ýaly bir ütköşük bir ögüşüň gurnap başladyňyz da toýda. Rahim abi bilýänmi? Awa şu zatlar edýäňiz dogry göçüm. Dogry mu agam? Sebäbi diňe diýje dursa, o taýdym sazanda ýok, muskant ýok. Aýdym bedýärler de sahnada ödi işte. Siz özüňiz şo bedediňiz agam şonu, dogry mu? Awa biz görüp barsa, indi ýene bir zat ýanyňyza siziň hukman alyp barjy gerek diýdiňiz. Siz alyp barjysyz gaty gorkýan diýdiňiz, toý alyp çykmaga. Dogry mu? Aýdymça ýam düşünüp, aýdymça görüp bar. Alyp barjyny we ýam aýdymça gurulap öwrenşen. Indi seredin, kuwat. Alyp barjylan tapawdywamy? Toýda we alyp barjylar nähili siz bilen işleşseler gowerýäňiz? Alyp barjylar edilýär. Kuwat şandyňlar. Hakykat aýtmana. Ýok, dogry aýtmaly. Seredin biziň gepleşigimiziň bara. Ýörüte sözü var. Käbir oğudan sözler dogry däl.
Oğudan sözden käbiri, doğru sözden käbirim oğudan däl. Ha. Köp oğudan sözler doğru däl, köp doğru sözler oğudan däl. Şu taýda açyk aýtmaly. Umuman açyk aýtmaly. Sebebi, seredin kuat, ýene birde düşündirýän, has açyklaýyn. Şol size göre däl alyp barjylar belki bilýän nälerler. Olaram edesi gelýänler ýöne bilýän nälerler. Şoň üçin DJ-ler üçin alyp barjylar nähili işlese gowy. Baştan soňuna sen aýtsaňyz. Awa. Ine men ýanymda ýankyl tamada alyp barjy şowman edilýärde dik durup maslahatlaşyp toý sowga gowerýän. Ne maslahat diýeni şunu aýdyp berdi. Maslahat ýankyl. Şunu aýdyp dur. Awa. Men düşünüp ýönen bular düşünýär. Awa, şol inniki bir daja nemeden ýankyl Seret şeyle alyp barjydan hem sonra toy başlady. Aha. Toy başlady. Awa. Indi adaş yarım saat ýaly wagt bada ikiňiz alyp barjy bilen siziň gepleşmegiňiz. Öňünden maslahatlaşýar. Toy et gowy ya. Yok. Maslahat edýär. Kim geçirdi toyu? Başda ýaşlar girenler. Ona bırak diýär, gönay demi kawny ýa plan et şunu bilýän. Başda näle aýdym goýbereli. Aha. Awa, ýaşlar näle salaly, aýdymda salaly. Walista näle aýdym goýsak gowy. Şet maslahat edýäňizmi? Maslahat etsek gowy. Yo, hemmesi bilen edip bolanok. Ha. Hemmesi bilen edip bolanok. Şoň üçin aýdýan. Käbir tamadalar, meselem söz berýär, gepledýär, neme ýerine geçýär oturýar. Aha. Oňa bir de biraz kynýarak düşýär. Ýagny ýanmada durup, merek bilen işleşde, şowkuny berse, Teklemeli. Dur, Rahim ağa, Serhat dur. Şurada bir dakika. Sen DJ bolup toýa bardyň, aýdymyň, aýdym meselede sen jogapkär toýdy. Dogrymy? Sen şowkuny döretmeli. Kak aydın çaderek sizi koydular, doğru mu? Inni alyp barjyň öz işi var, toyda sizin öz işiniz var, aydımçyň öz işi var. DJ'ň öz işi var, muskanyň öz işi var. Doğru mu agam? Inni alyp barjy sizin ýanyňyzda durup arasynda gürlemäge, arasynda hawa DJ Kuzya ya şeyle. Hani za taw. Şol alyp barjyň işine girýär ýa girýär, sen pikirinçe. Hazır menem aýdyp berjek. Rahim ağa düşündiňmi? Häzirki döwürde. Alyp barjyň işi häzirki döwürde girýär. Ýok, dur. Alyp barjy nämet belki bilen toýda. Alyp barjyň borjy var. Alyp barjy saatlaşyga jogap berýär. Meselem toýa hyzmat etýän, toýa gatnaşýan, toý etýäniň arasyndaky saatlaşyga jogap berýän bir adam alyp barjy. Inni siz DJ'ler barýaňyz toýa, dogrymy? Barýaňyz hawa. Siz barýaňyz. Alyp barjy toý alyp barýar. Alyp barjy aýdyma goşulmalymy alyp barjy? Goşulsa gowy durmalymy? Goşulsa gowy ýamda durup, näme diýilýär? Ýanmada durup şowkuny berse, hasam aýda gyýyrsa, tans etse, gapdalyňda dursa, dogrymy? Gapdalmada durup ýanky şowkuny berse, hasam bir gyzykly bolýar toý, gyzykly geçýär. Indi şo taýda alyp barjy öz üçin işleýärmi ýa siz üçin işleýär? Şulan iki taraplaýynda. Berde gowy, özüň üçin hem gowy. Käbir adamlar aýtýar, maskara bar, ýa tans etip durmasyň, alyp barjy plan bizken işleýärse, biz alyp barjy bolamysyň bilýärse Rahim ağa. Maskara bazmy sen ýa ýanky ýaly, tansormy sen näme? Ol hemme toýda bolup bilmeýär. Tans etmän gepleşik. Köpçülük. Tans etmän gepleşik. Ol girýän da içine diýen noktaýam. O köpçülük bir Kuwatçan adam aýtjany aýtyp bereýin. Aha. Men Aýda. Kuwady görünjek gomy rahatyň görünjek. Golem dogruda dogratjak adam. Men dogruda öz pikirimi aýtjak. Kuwatçan aýtjak. Kuwat ýa DJ-lere gapdyna şowun alyp barjy. Ýok, man gerek. Näme üçin? Baçara näme bolanjyklar, näme etdi? Gowaýdyna saýlap çykyp ketden, indi kaýdyňa geçýär. Köpsi bilen mikrofonu gepdimen tonýa, ýöne stil, wkus, gowdanym, aýt gepdimen näme diýär? Ondan şoň gapdyna bileje ýanky DJ bilen bileje alalyşyp indi bir daha da rahatyna ýanky teň düşünjüň aýdaýyn alyp barjyň iş däl ýa-da meňe işim girip tant edip bileje dawul çalmak meň işim däl. Agam, diňle birmin. Men aýdaýyn. Aýda bolay. Dogrydan go. Aýda. Meňe işim däl ýöne şonu ýankal begin bet bermeli. Meňe şunu aýdaly. Ne toy. Ödünü bolýandat. Doğru aýdaýyn.
Görün oğlunlar görse görýänler, senem görýändir belki. Aýdym aýtyp durum. Afisant çağızım elinden gaççada tarakan dövdü. Aha. Barıp çöpleşip çıkayırşan, bile koyup stoğla oturşan, sadece turka gelin. Men ola bilýän. Şolan soň men işim däl, afisant nikilän çöp tirans gelän garaşmalar, şu garaşlarında ida şon kara bir iki gollasa, onun diyeceğim näme diýär, şu plan parça goýy, şu tutun batip toy var ya da hotuda. Dijelerde bir mesele var. Rahat. Düşündün mü? Ödüm goýulýan. Ýöne eleki umumy gep men bilýän. Şoňmaýanlara da aýdasym ele ýagny biz aýdymdan aýdyma geçýär. Meselem biz kaç ýaşyna aýdymdan tansywaýyn aýdyma geçýär. Şonu öňünden duýdurmaly. Duýdursaň has goýulýar. Gollasa şoň üçin siziňe etmeýärler. Wa beýdisem ara bıçağlar. Sizem gelin ha içden bileji gollaşyp bir gayret etişe wer diýsen şunu diýerler. Aýdylar. Käbir başaramok diýär. Başaramok. Gön aýdy Yok, başaramok. on ýallaram. Başaramok men diňe bir söz berýän nemeden bu öd uğur onnalle. Onu ýem çıtınjyrak golýar toýum ha. Aw. Şoň üçin näme etmeliligini bilýän magam. Aýdany. Näme etmeliligini bilýänmi? Toýu dogry gurnamaly. Toy. Näme gire doğru. Misal üçin siz hökman alyp barjyny açyklamaly. Alyp barjyny kim tutduňyz? Yo men diýjek bolamok. Yo. Elmadama. Düşünmedim. Yok. Elmadama toy bilen gürleşýär. Toy bilen gürleşýär. Düşündük. Tamadalar asorya kim bagşy kim diýjek? Hökman. Bilim sorýar kim tamady? Hökman. Kim tamady? Doğru değil mi? Hawa. Doğru oluyor. Odan oğlum şunun altında alay diye olan vak plan Bir olsa... soğuk etti ya. Ha? Bir soğuk Bir etti. soğuk etti ya. Kalkan bol soğuk etti ya. Plantama dalaydı ya. Hawa. Bir soğuk etti ya. Doğru mu? Hawa. Sağlıklı olmalı lan. Hökman. Rahim ağa atamada gerek gel. Ya. Ya şey diye ya. Lan mekan gitme. Ama ya. Yo. Rahim toyuna var ha. Oturan örmersin. Ya inşallah bir kalacak. Yok. Sağ ol kuatsan. Tekin. Ağam. Ağam seyredin. İkinize de şeyle orada sorasın böyle. Siz tanağınız ok, hiç ileride bilen yok. Yöne elinize can geliyor. Hawa. Rahim kurban salamu aleyküm siz mi? Hawa men. Ağam ben öylün yani. Men mesela plan yerde yaşayan, plan toy mekanına toy edýän. Yöne ağam, hawa. Men siz goýarýan, toy alyp barşyňyzy. Men sizi toyumda, öz toyumda esasan mara ýekece gedek bolýar da o toy. We ýekece gedek bolmak arzuw edilýän toyda. Dogry mu? Şu toyda seni görasyn gelýär diýär. Sen aýdym aýtmaň isleýän agam diýär. Ýöne ýagdaýym ýok. Sene ýagdaýym ýok diýär. Şolat. Näme jogap berýär? Näme dedin? Men eder bir neme de ýaşy zat gildiğine dese bolýar. O da aýdy otursam bolýar ýöne. Meni görjüler badyr ulsato hem de jaňat parlak göräsin. Ha. Arkayın. Bol kuwasy. Hiç mesele olmaz inşallah. Size näýli? We bolmam görün duran ýardatlar. Yok man etmeli. Etýäňiz mi? Yok man etmeli. Jan kämeleýärmisin? Şu bir toy bardyk tarahat. Indi şeyli ama gözün ya saat dip bilýärmi? Ay bilen ýama ýüregim gyna dedi. Ödüm men gözüm. Hawa. Bilýär. Olatlar ýeşlaýdy ýa-ni. Bardyk goýun bir ay gat ağır adamyň toy kenna. Tutup berelem şular studiýaň oğlunlary. Ara durup bilýär şolar. Gayret etmek için şolar gözün ýa dip bilýärmi? Şu studiýada oğlunun ýerle. Hormat toýatda bir oğlunlar biziň öýde iş teşlemez. Täze studiýa oğlunlar berekeler. Ýa bir studiýa oğlunlar. Bardym many şeýle bir tuwelme toýda aray. Şeýle gahar melli dara. Eden vardım hakikaten. Toy gelnejen çağırdım. Gelnejen haberim yok bolmalar. Gelnejen dedim. Yani bittiğini de dedim bana. Ne ettik be dedi. Dedim ýagdaýym pes beýip dedim ben. Nimetmeler lakin ine var oldu. Sana şey diýdilerim dedi. Kim? Ay men şey beýip. Ýöme soğuk beren o gelin ora dedim. Dedim bir hilek goýulma jaý derler dedim. Gelnejen gatdy doğru eken. Olcum dedi. Arkancak soğuk dedi. Ne etdiň ederse edilen ýerine edýän eder arkancak var. Radiyede padar eňine bir halat yapıp radiyede ýaman gowy adamlar ekenler. Şu adamlaryň berdäki adam gitler şol yaranjak gowy diýen tellerim bolýar. O sen pikir etme o. Her adam
Şu bir adama yaranacak kopşun men ederim. Tak getiren ne diye adam onu erwede adam it korku diye bir bater göden. Tuğulama o bu da canış ne elde orada yaşap verdi. Ona şey diye yok be o da atredil ya la rahatsan ara bir yetince olan çıkmamadı var gidemedi var. Bu da aşk onu yedi anda ditten diyeyim doğru da atterle. Doğru. Edersin inşallah. Doğru. Şu tarafta duruyor ha, stol. Ne mesela? Toy mekanlarda. Ne İçen stolumuz var ha. Doğru mu? Şu tarafta duruyor değil mi? Şeyler hep duruyor da. Şimdi hizmetçi geldi de hani mağam buydu çay ya da kofe dedim geldi. Ine döküldü. Üstüme. Toyun orta arası. Alp barcam toy ne mi diyeyim söz berdi zadetti. Surata düşmene barın diye ve tansa çağırıp dur. Üstüme de kofe ya da çay döküldü. Burada tökma Bir yere kara şeyle yaptı. Ne mi diyorsun son ya Bir yere. Aha, bollu. Allah o minne bollu. Hoğlu toy doktor ha. Ey benim bir renkli markamda da git vardı mı adam kasımcılık geyem oktu da başlarak. Ey bulan döktür o çağız kıyacağız. Kofi oğlum renkli orada. Çorba da kullutten şey durda ha. Yağı diyorum. Ya oğlum. Ey der oğlunlar var süpürüştürdük bunu. Yaşlarım bana ne döktü de açığa korkup dur ne emettin gıyıran şu ne guru ya ama sen bir gövne deyip bir ervede de ne duydur ya beytine derlinde bir sadece gıyınan ya bunu gıyınan orada bolya cince bar işin ettiğinde gitti o çağı mennenin metergini ne den hareketine yanlıştı da o çağı alcılar döktü o bir o ne emet o öylünyen olana haber etti res şakırt öylünyen ayıp şöyle alaya vallahi derroz kadar bir sen bir hoğluk mu çıkmana. Onun yaşmı ya çıkacak oradan bir tabla çıkarıp bir sahnara çıkıp olmuyor. Oğlunun kaptığında bir muzkan. Ben işin aldan bir ün yaptırarak onu edip oluyor. Yöne derroz var yankıyını bir ne mi Julian süpürüyor eden var öyle yani fen tutup uğrattık oluyor yankı itaydı o. Ayrılıyor. Ayrılmadık ya da yine Ahmet Çağ'a. Ayrılmadık ya da yine kaptan. Yine dostum ama ilmide ama zahani azıcık dost çağırsın. Durup çağırma durdu. Ama bir aytmam bir koşun şey bulun bağdaşı diye arar o. Yaşlarayım benim batyana kuvar. Biliyormuş şeyim görünecek var. Hiç kim gören yok. Ağır çok gidip paraya mı bu? Ayak çıkıp paraya diyorum. O gün vardı o kadın var da para açıyor. Kadın ayıtıyor. Görmüyor ama ayıtıyor. Görmüyor. Ne mi orada koşun gitti. Bilir ya ama o. Onu ayağımı dingrak da getir abi. Derro koş çalışıp. Duracağını ayıttın durdu. Bari derro yetiyor. Derro koşuna gelip koş çalışıp. Sonra bildirmen çalışıyor. Ömürde kodum keçilikten böylece doğasında yanımda yankı. Köylük meselesi olayına durdu gün çıkayım. Bar maşinimde turtayım linkin demeye yerdik. Ya da razmayanlar var da. Şey değil mi? Zapastan eş götürmeli. Dene var. Bolacak yerdeyler. Bolya. Doğru değil mi? Çünkü bolyan yerdeyler. Bende de orla bir gedek. Belledik şunu. Tamam bu soru verecek. Durun ne soru vereyim? Ömrüm bildim şunu. Yok bir soru Şu gepleşimizde şert koyduk da biz. Ökman katnaşa mihmanlar alp barca bir soru verdim. Min gıdık kılla. Ayt bir ağam. Toyu vardı. Sizin aparat açça sesçilini sağlayıcılamadı başka da. Düşüncen yok. Bol mende. Düşüncen yok. Açacak geldi ya sesin diye. Ya da ses mikrofonu dinleyicini bilen mikrofonu her hilet bolyan. Bokudun gıygır kepnende çalacak geldi bolyan. Her hilet bolyan. Açan nokta keçirliğini tutuyor. Buraya da mende bollu. Ayt sen Mehmet bir toyu yesem sana soğudit dur. Düşünceydi ne diye. Onun toyu yesem barvay diyen toyu yesem barıp on ay diye olun. Ay ağam şu öpüde men aparat yine gidecek deyip bolyan adamlarımdan maçında. Doğru mu? Ne aytları menne bollu. Indi atlanır oturmayın. Yok. 2-3 gedek gollödüm. Kuvasenin bir soru tayinda mana. Tayin. Ava. Indi seret Rahim ağa. Toy mekanda toy soğutuyoruz. Aydım sinema aytmayın, aparat sinema aytmayın kim deyini. Yok. Indi mene mara yan başlama atlam da. Ondan sonra hakikatten mara men ortada çıkıp geple oturuyor ağam. Öz sesimi özüm eştem o. Hayalcak geliyor da sesim. O zaman o chat oturunan ben çağır oturuyorum. O izlesinin klastaşlarımın emeleri. Olan işte. O gelin gıyır yan bir şeyle ütkoş geldi idara ağam biliyor musun? Olun ondan sonra gün taşladım da bardım aparatçının yanına ağam dedim. Şeyle yağda dedim. Ene gönmül. Özüm görür belki. Şu aparatçı adını aytmayın ben. Bu adam bu dostum ol gittiklay olun. Ondan sonra Jim dedi. Sen bana pul beren o dedi. Bana aydımçı pul ver ya dedi.
Sen ma vapşe pul beren ok dedim. Men isleşimi anlatacağım dedi. Aparat dedi. Biliyor musun? Ondan sonra anırdanam toyası geliyor. Çağıra diye. Gelince dur bir muçuk dedim. Gıyırma bunu. Gel yanımda dur dedim. Yanımda durdum. Yankı gelineceğini. Hava plan gelince medin plan zorlar, plan nemeleri, plan zat. Kurulu yanına gelin Ayşe diyasete ul hormat bilen kutlu notun geçiriyaz. Gelince boz göründüsün ha. O da gelince yanımda dur. Yanımda durdu. Şimdi gelince ya dinle nime derdi var ya yanlış hareket ettim deyip bilmiyorum. Yok, doğru etsin. Tere dağın berdi biz kökman bir dadet uğur tapmalı. Toy oturanca takladım. Yok dinle yok. gelince gel Gelince yanımda dur ne. O zaman vay cigim dedi bula meni zorda ne stotun o ne adversin. Hakiki bolon da şu. Ana hol olan görüyor mu dedim. Papa kız otur. O zaman sattı diye. Yok görüyor mu dedim ha. Gelince dedim bir haşe deyip bera şoma dedim. Ha. Şu mikrofonun sesini aç deyip bersen açça dedim. Barıp bir ayda dedim. Gelince bardı. Ay bulan bak şağı yarar o. Ne mi diye siz diye. Men niye çağıram son diye berdi. On açanız yok, sesini açanız yok, plan edeniz yok. Şeyle. Ay qoğult bar yarar o. Bardım ayağını. Gelince durup bir çıktım. Gördüm ayağın yok aparatçı. Yerine kömekçi tutuyor. Hakiki bolon zat. Aparatçı yok. Ondan sonra ay orta çıktım guruludum. O aydım çam var bol ya dara aydım da. Ondan sonra olam aytdı yok gülü aldat dedi. Bardım guruludum. Men var ha. Hayran kaldım o sesime. Bu niye sesim mara ken deyip bar. Oğul. O açtı. Şimdi yine ortada ne oldu? Yine bir zaman aydan. Bu şeyler oraya da boldu da. Aparatça bardım. Ağamcan mikrofonun. Neden aldım? Yine şol aparatçı. Başka toydu. Mikrofon verdim ağamcan. Allah razı olsun dedim. Çağıcıklarına on dedim. Allah can dedim. Rızkın bereketi öyle versin ağam dedim. Sen dedim toyum keyan olsun dedim. Allah can dedim. Sana edilen dedim. Alkışlan emmesi dedim. Kavul olsun ağam dedim. Şon dedim ağam ben. Ah kürükten dedim yönü men. Doğru maydı. Ne şunu o tan reklam ettin. Ben şu tan reklamını ettim ağam. Allah şahittir. Ne diyeyim değil mi? Koydum mikrofon ha. Koydum danim men geçtim grada da. Indi nämet şemle mokta pikirlen yanna dinge. Her aydım amara bilyamam yapıl ya daro. Yani başına biz bağırlı yatsa. Ondan toyasına vardım danim men satmadım. Men dedim yaman yağdayım o derliydim. Men dedim geplemeyin dedim. Ne için dedi? Ay yok dedim men sesimden gol derliydim. Şey dedim ay olmadı bağ şeyle de böyle daro var amadı. Oraya başka var şey. Onun yank çağırdı beni aparatçı. Çağırdı yani aytdı. Cigim dedi, men sana bir daha düşündüreyim dedi. Sen dedi, adam yerliydi, gel paş ettin mi dedi. Ben ama ettim. Ağam dedim, mikrofon vereyim deyip bardım yanında dedim. Hava verdi mikrofonunu. Ondan sonra öne çıktım, ses koğdu el, ağamcan sese hayırlarak, bir çalarak ataldayım dedim. Şu haş, ol adam ayağım dedim, doğru yüzden mi ol adam şu dedim. Yok, ne etmelekeniyim ben? Ağamcan gayratı da ağamcan açıp bir şeyle rahat değil melekeniyim. On öz barış uğruş oleken mesela diyecek kolan bilemem. Mene var sakna bariyana diyene şu. Sen kağım aparatçına. Yok toyu var yana başka toyu. Her muskandı var böyle yani. Size de var gayret edelim diyen diysen bravo goğun. Ol başka lado. Yani sana ziyaret ettim sana tanrı yakadın ya olmadı. Bırakın bırak boyu ya da o. Len tabra bir boyu ya olun. Aşağı nere tattı ya olun. Şunu cevap ver bekmede olar. Niye mi o kelle? Bloğa sal yovattı boyu. Yok şu adam yaman o. Yankı sana tanrı yakasın zaten. O adam yediyen hareketin doğru diyen o psikikadına doğru hareket ediyen ben şunu şey ettim deyip bitiretti yaro. Yok utanmayın. Yok utanırım. Nani de var başka da onun bir. Mene şunu doğru adaydım mı? Ben dedim şunu ol. Yer adam altı yer. Şu adam şeyle go katnaşım var toylarda da ot börs. Ya bol. Ama gitmiş kutoran sana dayanam kim. Kuvat. Kuzi. Kuvatsan doğru. Sen alp barzana hemen sonra verecek. Kuzi alp barzana hemen sonra verecek. Neden tamada showman alp barcı. Sana DJ bilen işlemek yengil mi yaydım çülen? Go soru. Yengil hedil. Ha o kadar kolay haydi. Ba. DJ bilen işlesek biz Kenya'dayız. DJ bilen işlesek biz başka Gatya'dayız. Toydan çıkan oyun bir keleyi. Enjoy gurlayan yen olayını. Saltya'dayız biz. Yönü rezultat kovalya bize. DJ bilen işleyese netice kovalya. Ey
hakikatdan hem ýanynda durýar, stant edýär, sad edýär. Özüň köp görüp Uman- barýan şotaýdy. Ha, özüň öňe çykýan. Aýdymçy ýokdy, alyp barjy öňe çykýan şotaýdy. Alyp barjy öňe çykýanda saýlanýar. Saylanma şansynda DJ bilen bolsa gowy. Aýdymçy bilen bolsaň, конечно, aňsat. Aýdymçy bilen bolsaň, aýdymyň neme söz berýän, gutlatýan, bolly geçýän, oturýan, arkaň dinjalýan, atmosfera aser edýän. Конечно, on go plus wa ýöne ikisi bile bolsa gowy. Ingowsy. Ona İkisi bile bolýar. Aýdymçyň öz ýeri bar, dijeň hem edil häzirki döwürlerde, häzirki toýlarda. Indi alaly gün 3 ýyl mundan öňem şeýle däldi. Häzir ikisi bile bolsa has gowy bolýar. Dijeň hem bolsa gowy, aýdymçy bolsa gowy bolýar. Ne şeýle. Oglanlar, gelinden bizim pikire öý hakdy. Bizim pikirimizden toý hakdy. Toý hakdy. Hormatly adamlar, hormatly tomaşaçylar. Ähliňize wagt aýryp tomaşa edeňiz üçin ilki bilen sag bolsun aýdasymyz gelýär. Hakikatdan hem toy baradaky pikirlerinizi siz kommentariýada belleň, ýazyň, tesbirleň, dostlar. Instagram sahypalarymyza goýýas, TikTok sahypalarymyza goýýas şu ýerde. Meşhur Täsin Studio aýratyn sag bolsun aýdýas. Şeýle de gepleşigimize gelen DJ Kuzyo, Rahim Gurbanov, ýene bir ýerde köp sag bolsun aýdýas. Allahyň şeýle toýly günlere şaýat bolalyň. Elmedama ýadar salam toýdan ýada alyň, Allah jan nesip etsin. Şolar ýaly doluw bize. Janyňyz sag bolsun, kuwat. Sportsatdan peýdalanyp gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman terdarmyda köp sag bolsun aýdýas. Faragat ýurdumyda toýlar köp bolsun. Açan ilki bilene şeyle Täsin Studiýaň olanlaryna Tede sag bolsun aýdýar, şeýle gowy gepleşe çağırdy, söhbetleşik etdik. Kalbertede näme şeýle bir hedil ajaýyp bagtly zamanada, bir gödel zamanada ýaşaýar. Türkmenistan ýurdumyzda mehriban, gahrman, arkadam saýasynda, gahrman, arkadaly terdarmy saýasynda şeýle toýlurdy, toýlaşýar. Toýluğunumuz köp bolsun. Türkmenistan ýurdumyzda aýdym saryň owady, çaşyklaryň gülkisi belentden aňlasyn. Biri şeýle gödülükde ýaşadýan türkmeniň milli lideri, gahrman, arkadamyň, gahrman, arkadaly terdarmyň janlar sag bolsun. İyi lütfetli işler, ilmidama rowaj alsın. Dedem gelecekte toýly ýurdumyzda täze aýdymamyz bilen toýlumyzy berip netip bolsa täze aýdyma çykyş ederiz netipden. Näme hemme kişide arzu edýär, ojuklama toý bolsun, Allah jan şo toýlaryny bidede, şo toýlaryny şaýat durup aýdym aýdyp şoňuny toýlaryny sowmak Allah jan netip etsin. İnşallah. Öýlenmedikler öýlensin, durmuşa çykmadyklar durmuşa çyksyň. Umuman belleşimiz ýaly bizim pikirimiz toý hakda. Ýene toý hakda gepleşikde duşýansak, hormatly ýyleşler, tomaşaçylar size sag bolýar.